Salam mehriban ildeşler ve kadrlı tomaşaçılar. Yine men İzzatullah Adil. Sizler meni Yalqım TV kanalında YouTube'da görüp otursanız. Hava dostlar, bugün görüşünüz ýaly bizler köp bir farklı videoda sizlerin huzurunuzda karar tapdık. Dostlar, geçen videolarda Türkmenlerin adab desturi, Türkmenlerin toy hakkında malumatlar verdik. Ama bu video, bugünkü video, ol videolardan köp bir farklı bolmaly. Sebebi, bu bir müstenet şeklinde rahmetullah Resulü Göreş dostumuzun toyuna geldik ve burada mana hem dostlar görüyorsunuz nahili toy geçirilýär Türkmenlerin arasında, Afganistanlı Türkmenlerin arasında özleňiz şahit bolup görersiniz ve nahil sahneler bolýar. Bu sahneni videoya geçirecek ve aya bu toy Türkmenlerin arasında, Afganistanlı Türkmenlerin arasındaki toy kecebe bile bolýarmy ya da gülpoşul mutar bile bolýarmy? Ne şekil bolýan bolsa, hususan hem bu toy nahil bir toy bolmaly, onu sahneye geçirer, hemmeleriniz görüp şahit bolarsyňyz. Onda basan bu toyun hakında bir ýaşulymyzdan sorar, ondan soň başga näme desturlar bar bolsa hem onu hem sorap maglumatlar alar. Gelin onda dostlar videonun geçelim. Gelin de. Kecebe gelsin kecebe.
O mehriban tomaşaçylar, görüşüňiz ýaly häzir gödege suw çyrdylar. Bul nähil bir däb destur bolýar, türkmenleriň toýunda bolýan bir däb destur ekeni. Munyň hakynda bir ýaşulymyz il birleşikleriniň reisi bulardan sorap geçer. Bular munyň hakynda näme maglumatlar berýär? Bele assalamu alaikum ve rahmetullah. Hemmeleriňize, hemme il halky ki her ýerde bu tesbiri görýär. İnşallah her eklerine olaryň şuraya toýlar nesip etsinler. İnşallah köplerçe wagtlar näselerde görse bu toýlar birakam toy ki mana şu suw çyrma barasy billerden türkmenlerden kadimdan bir gelýän destur. Bu aňry gyz tarapdan berilýär. Hiç kim eline değmän, fakat şu gödege gelip çyrmaly bolýar. Gödekler içinde bir şoklukları bolýar. Bunu çevirmesen, onu çevirmesen berjekler diýilen gurumlar bilen, osan şokluklar bilen gödege onu içinde ol bir hayır iş için, bir ýaxşy işler için ol rakam edilip ötülýär. Ýaxşy boldy, mana bu ýerde hem şöyle ötdiler. Bul toy ki mana şurada boldy. Bul ozolan binýasynyň gelsek, Rahman Çapandaz agamyz, Kadir Bay agamyz, Haşa Durdukul Çapandaz agamyz, Rozkul Göreş agamyz, şolaryň familleriniň. Bul Habib Khan, bul Durduklağın oğlu rahmetullah, mana bul giyev, bul Gulam Palvanın oğlu, hoşa Ezim Palvanın kızı, ağasının kızına toy edilip otur. Şu toylar, şun naçı günlemeri adab olup, köp nemeler edilip, böyle sadakalar, toylar edilip, boltur, mana şun, bul yenge toy bolup, şun edilip oturan nemesi, bul toylar bırakan bir toy boldu ki, inşallah Teala hem halklar bayaşınganak bir toylar etseler. Bol toylar içinde muhabbetler gaty ýaxşy boldy. Ho ahirinde mana rahmetullah'ın toylaryny özüne hem mereklýär, agalaryna da, hoşa agynlaryna da, Habiba da we alym we başga hemme agalaryna mana Kerim aga tamamen azay famillerine we azay kowmlara hemmeden göre inşallah köpden köp marek bolsun aýtýar. Mana men özüm famillerim tarapdan we kowmlar tarapdan hemmesinden hem marek bolsun aýtýar. İnşallah saglykda uzak ýaşap, bular ömür ýaxşy sürüp ýörsinler, aýandalary ýaxşy bolsun. Assalamu alaikum we rahmetullahi we berekatuh. Dostlar, yana bir dostumuzdan, bir ağamızdan Türkmenleriň, hususan Afganistanly Türkmenleriň toýunyň hakynda sorak sorýas. Hususan hem Anhoýda Türkmenler durmuş toýlaryny nähil geçirýärler. Bulardan isläs munyň hakynda maglumatlar berseler gysgaça. Bismillahirrahmanirrahim. Men adım Mehmet İslam, Anhoý ulusalyň ýaşaýjysy. Bol ajağımyzyň aýdyşlary ýany toy etmek özü bir sünnet bolsa, bu sünnet her bir kavmyň içinde, her bir ananatyň içinde bir ütgeçik tafawutly bolýar. Şol sebäple biller türkmen kavmlarda da özümizin içimizde bolan ananatymız, bul toýumuz iň azam bile bir hepdelik dowam etdirýär. Awalymyzy başlanymyzda biller ibn tilawat etmek bilen hatym etýär. Şo hatym bilen biller toýumuzy başlýar. Şo hatym geňeş ýaşlarymyz, gödeklerimiz hemmesini näme edip, hem şu billeriň bir programımız ki şu toýu närakam etsek, hem bir şu ayet Kur'an bilen biller toýumuzy başlýar. Bundan soň toýumuzy başlamamızdan soň çelpek diýär aýallaryň içinde biller gödek çakylyk diýär. İkinji akşamyndan bir gün ortadan wagt ötüp
Bu gödek çaqlykda da mana Kur'an bilen başlap soň biller bir saz surut bilen idame berýäs. Gödekler mana o içinde saz surut ikilenjak şamy. Ondan soňra biller gew tarapdan kejewany alyp gitýäs. Gödek çaqlygyň ertesi kejewany alyp gidip baryp gyz tarapdan baryp biller kejewany kelin alyp gelýäs. Ol günem kelin alyp gelen gijamyzdan bilengide toýumyzyň idamasy we hemçine şu saz surut bilen biller toýumyzy idame berip we ondan halas bolan kelin getiren gijamyzdan ertesen biller ýeňe çaqlyk bilen biller toýumyzy hatm etýäs. Hawa mehriban oğanlar, qadrly tomaşaçylar, bizler ýene-de bir dostumuzdan soraýarys türkmen toýu hakynda. Bu kejebede kelini getirdiler. Aya bul hemme toylardan şunu şekilde resim barmyň Afganistanly türkmenleriň arasynda ya bazılar türkmen doganlarymyz bu şekilde resmi türkmenleriň däb destury ösmesi üçin, kultury ösmesi üçin, türkmenleriň däb destury ferheňi yitmen galmasy üçin türkmenleriň kadimi resimlerinden anasından ullanýarlar. Munyň hakynda dostumuzdan maglumatlar soraýarys. Awal özüňizi tanıştyrsaňyz dostum. Assalamu alaikum. Men Rahman Merde İlya Takallus etýän. Görüşüňiz ýany mana bugün bizler bir toy, yani bir durmuş rahmetullah Resulüniň durmuş toyuny berguzar etdik. Görüşüňiz ýany hemmeňiz janda tynylar. Bu toýumuz bugün elhamdülillah köp ýaxşy geçdi. Mana Hudaýa şükür şoğlanlar şoqalanly geçdi. Bilşiňiz ýaly şol bizleriň türkmen perhengimiz bir wagt ýitip barýardy. Ýitip barýardy. Şu toýlarymyzda bazı zatlar şılqar bu şu zatlara aýlanıp barýardy perhengimiz, yani ortadan gitip barýardy. Elhamdülillah ýene bir kança wagtdan soň mana görüşüňiz ýany mana bir rakam Kızıl donlar, toplar giyip bizler şu toylarda kança toylar boldy, bir güzel boldy, şakam donlar giyip bizler kejebany alyp gidip alyp gelýäs. Yani şu odalam şu yani mana şu kejebedem ortadan gitip barýardy. Mana şu kança wagtdan beri mana bu kejebede alyp gelýän boldyk. Yani odal alyp gelinýär ekene. Soň şu däp destur, yani şu ananat ýitikidente. Ondan soň ýene şu däp destur zinde boldy. Elhamdülillah ýene-de Hudaýa şükür günme-günden türkmeniň perhengi günme-günden rawaj alyp ösüp barýar elhamdülillah. Türkmen Ýalkym TV'siniň işçilerinden hem işgärlerinden hem bir dünya minnetdar. Mana şu rakam türkmenleriň perhengi ösmek üçin, anatlar ösmek üçin şu rakam YouTube kanallarda, başga sahifalarda faallyk üçin bulardan hem bir dünya minnetdar. İnşallah bularyň işlerine muvaffakatlyk dilýärem. Hemmeleňizden minnetdar. Toýlaryňyzda gaýsyn. Rahmat. Hawa dostlar, bol türkmenleriň, Afganistanly türkmenleriň toýu hakynda maglumatlar we sahneler hem görüp geçdiňiz, hemmelerini saýetdiňiz. İnşallah toýumyz toýa ulaşsyn. Onda basan ýene bir gedek ahirde soňunda Rahmetullah janyň toýuny tüýsüregimizden gutly bolsun diýär. Goýun hemme türkmen doganlar Rahmetullah jandan göz alyp türkmeniň däb desturyny toýlarynda hem unutmasynlar. Türkmeniň däb desturyny ösmesi üçin şunu şekilde öz toýlarynda hem şol resimden, şol ferhengden ullansınlar. Onda basan dostlar, hemmeleringizden bu dünya minnetdar. Wagtyňyzy bize berdiňiz we biz hem müstenet şeklinde toýuň sahnelerini videoga geçirdik ve munyň hakynda ýaşlardan, dostlarymyzdan maglumatlar soradyk. Onda basan wagtyňyzy köp almaýar. Ta ýene gelecek video çelli hemmeleriňizi kudretli güçli Allah Taala tapşyrýan. Nide bolsaňyz hem hoş sag bolun. Allah ýarlaňyz bolsun. Jora oğulları bolsun, Hudaýa maksatdan Allahyň özü bersin. Ýeke bul däl famillary bilen Huda hemmesine dogry ýola ýollap, haýrly bolsun. Evlatlar ziyat bolup, devletler ziyat bolup, tamamy gödeklerimizin hem bagty täleýler açylyp, gyz oğlanlar umuman gödekleriň hem bagty täleýler açylyp, şular ýene toýlar, ýaşy toýlar edip ýörsinler. Allah Huda özü ýar bolup, Huda ýar bolsun. Amin. Ya Rabbil alamin.